Salam Türkmen Portal web saytynyň mehriban tomoşaçylary. Ine bugün biziň binamyzda, ýagny Türkmen Portal web saytynyň binasyna sunugat medeniýet işgärleri mihman bolýarlar. Bugünkü mihmanymyz biziň halypamyz, ýagny Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oraberdiýew mihmançylykda. Halypa, sizi bugünkü binamyzda hoş gördük. İlk bilenäside ýetip gelýän täze bayramçylygy bolan tüýsüregimizden gutlaýas. Şu pursatda eger mümkin bolsa Türkmen Portal web saytynyň ähli tomoşaçylaryny, halkymyzy täze ýetip gelýän täze bayramçylygy bolan süýjardaglar bilen gutlap berseňiz. Cennet köp sag bol. Ene Türkmen Portal web saytynyň binasyna oglum şükür bilen mehmançylykda şeýle ajaýyp pursatlar, ýagny täze bayramçylygyň bosagasyna şeýle ýalgylar etmäge kömek eden üçinçi Türkmen Portal web saytynyň dörejilik toplaryna, işgärlerine sag bolaýdýar. Cennet näme täze bayramçylygy, ähli halk bayramçylygy şeýle pursatdan peýdalanyp men bütün Türkmen halkymyzy, gahrman arkadagy serdalymyzy ýetip gelen 2023-nji ýyl bilen tüýsüremden gutlaýar. Köp sag bolun Halypa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem işiňizde dörejilik äleminde size uly üstünlikler arzuw edýär. Indi eger mümkin bolsa, ene mihman bolýaňyz, biziň binamyzda şu pursatda ähli Türkmen Portal web saytynyň ähli tomoşaçylary üçin, şeýle de ähli dörejilik işgärleri üçin bir owadan aýdymlaňyzdan eger mümkin bolsa ýerine ýetirip berseňiz şu pursatda. Cennet uly höwes bilen ýöne Türkmen aýdýar. Süýjüdat biri bolmaýa iki bolsa, goşa bolsa da men iki aýdym aýdyp beräýin. Başyny onu has gowalar. Oglum şükür bilen şükürüň sagdanly etmegini bir ýerine ýetirip beräýin. Amaratlaň mermerden ak şekerim aşgabat. Lowurdayan köşüňlerden gödel şäher aşgabat. Lowurdayan köşüňlerden gödel şäher aşgabat. Aşgabat, aşgabat, ak şäherim aşgabat. Aşgabat, Aşgabat, gödel şäher Aşgabat. Ajaýypdyr seheri, güllen isli bahary. Aşyklaryň şäheri, ak şäherim Aşgabat. Aşyklaryň şäheri, ak şäherim Aşgabat. Aşgabat, Aşgabat, ak şäherim Aşgabat. Hey hey Aşgabat, Aşgabat, gödel şäher Aşgabat. Arkadagyň ýasany, ak kuşlaryň köp sany. Oy gorasun hak seni, ak şäherim Aşgabat. Oy gorasun hak seni, ak şäherim Aşgabat. Aşgabat, Aşgabat, ak şäherim Aşgabat. Aşgabat, Aşgabat, gödel şäher Aşgabat. Aşgabat, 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 canım Aşgabat. Aşıklaryň şäheri, gödel şäher Aşgabat. Goý gorasyn hak seni, ak şäherim Aşgabat. Gödel şäher Aşgabat. Ak şäherim Aşgabat. Köp sag bolun. Halypa, iki aýdym ýerine ýetirip berjek diýdiňiz, dogry däme? Indi ikinji aýdyma geçmänkäňiz bize nädir? Şeýle täsirli videolary sosial ulgamlamada ýerleşdirýäs bolyn, ähli biziň tomoşaçylarymyz öz teswirlerini ýazýarlar, dogry däme? Şo teswirlerde eger biziň tomoşaçylarymyz Suhan Oraberdiýew Halypa gelip jany sesse bir aýdymlaryny ýerine ýetirip beräýsin diýip haýyş etseler, siz gelip ýerine ýetirip berersiňizmi? Ol howeslen, ol biziň işmede. O ne tip bolsa. Mehriban tomoşaçylar, ýadyňyzda saklaň. Hökman siz üçin Halypamyz jany sesse aýdymlary ýerine ýetirip
berjekdigine söz verenler. Allah koysun. Onda indi kaydıma geçäýelimi? Men seni söylerin ovadan dilber güzel senelimin gülün şosunlar ölsem de men seni ede urup bilmen mün yılla doymarın mahmal sesinde yılgarsan bu dünya yasır kara göz bir bilsen bir dünya sazar kara göz ah yar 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 seni neçe söysem ağır kara göz İskaplar doyma yok Dağılı zindan Yetebilmen yarım Ağırdır halim Gamıyındır bu köngülüm Keştir akvalım Maksadım mıradım ardu hiyalim Yerermin hakaşık yalvarmasından Sana yakın yol Taş bol lelem Rakipların gönlü hoş bol lelem Ah yar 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 Yüreğim ot gülüm yaş bol lelem Temizsin gürklüsün Suzanasın Köp sağ olun Halipa, yerine yetirip beren aydınlığınız için sağ olsun aydiyat. Hiç kaçan o ağzınızın belentligi, henginizin şirinligi yitmesin. Yetip gelen täzegiňizem gutly bolsun, awraýyňyz mundan belentde bolsun. Bizem Türkmen Portal web saytynyň agdy bir dörejelik işgärler bolup ýerýte sowgat taýýarladyk. Eger mümkin bolsa, biziň hem sowgatymyzy kabul etseňiz, ogluňyz bilen sede Türkmen Portal web saytynyň binasyna ýene kän mihman bolmaňyzy arzu edýär. Köp sağ olun. Size de işinize üstünlük tüysürümden arzu edýär.